2003-nji ýylda Italiýanyň dünýä meşhur Ligaus barlygy merkeziniň arheolog alymlary häzirki Mar şäherinden 70 kilometr daşlykda ýerleşýän Azy Goýunyň medeni oturumyna arheologiýa ilmini öňjöýli goşant goşýan ullukan tapyndylaryň üstünden bardylar. Olar 3-nji belgili gonamda hakyky tohum ütiniň istihanlaryny, galyndylaryny tapdylar. Alimler Azy Goýu medeni oturumundan tapılan itleriň süňklerini barlygdan geçirenlerinde, häzirki tohum itlerimiň dürli eýýamlarda başga itler bilen garşyp gatışma sedewar bolman, ognaman, gadymy dog tohumynyň asylky bolşuny saklap galanlygy aýan boldy. Tohum itleriň süňkleri laboratoriýada düýpli barlygdan geçirilenine alimler itleriň biziň eýýamymyzdan ozalky eýýamyň 2460-2200-nji ýyllar aralygyna ýaşap geçenligini subut etdiler. Ol gaýdawsyz, wepaly, güýçli, çydamly, atlyny atyndan düýelini düýesinden agdaryp bilýän hakyky alabaý tohum itlerimizdir. Atyrlardan gaýdyp nesille geçip gelýän rowaýaty görä türkmeni to alabaý dem tanapy kültürlerini otoranlygyny duýan mahaly, eýetiniň ýüregine ýükse bolmalyk niýeti bilen adam aranyň ýok ýerini gözläp, dağdyr derelere, çöllüklere gidip can berýämis. Heýde ýürekdeşligiň mundan aňyry çägi bolup bilermi? Sultan kakady Garabaş. Özüm ady Akkuş. Belwan köpeklerimiň biri. Awraýly köpekler. Gaplan diýen tüm neslinden adamyň ha galtaman. Bunu tüm ady Goňurja da. Goňurja adatdan gelýär. Kör gaplanyň birinji ogly Gaplandan gelýär. O Gaplan diýen item gaty batyryp dolan Türkmenistan'dan ağad alıp Kör Gaplan'ın Orse'de gidende de gaty ağad alıp ýa-da diplom alıp kubuk alıp gelen itde Kör Gaplan. Tümüň ady Basir.
Men gittim adi köpekta aqşden tohumtinin neslinden. Şu itin adi limon bu arwana tohumtinin neslinden. Men bu limon şu limona qora men taktım bultun adına. Benim basarım. Benim aklanım. Hoş. Hadi hoş. Türkmenlerin tarihi barada bir kısacık rivayetne Türkmenlerin vefallığı iyesine vefali yenlemesini halallayanını ve ikisam çopanın arasında ne sunyalak bir vaka bolon bular men şu itimi taşlap şu sürüyünü şuna ananıp üstü ortunda giderin näme möjek gelsin ya oğru gelsin şu itime ananıp giderin şehirde giderin hem bergem giderin yolu şu itim barka gelip näme alıbilsen sürdün alıver ay men ne on tinak koron alar ne ileki yolları aboliya dip bul gidiya taşlap itine ananıp şu Türkmen canavar alavaytları iyesine ve parlıqda bu barlama üçün ölen piyada değerli dünya milip geliyor şu. Dünya üstüne gelip indi sol malın daşından ayrılanıp alacak da indi ol oğran değil ona fiina şu iti barlama üçün edilen da Türkmen'tini. Son çık gelip sürüyün daşından ayrılanıp sol usurdan mal alacak yarak Mehmet Uğran'la yankı it bar yapışıp dünyanın boyundan tutuyadı yankı dünyanı yıkıya. Bey bulay diye it vefali diýenler gatyn emeken o bu maňa hellerjek galýy şu taýdanam ýanky dolan ýerler gaçky diye. Şeýdip ana itin vefallygy. Şu itler itimiz bolan wagty biz owa gitdik ya toýa tomba gidemizde şulara inanyp arkaýynda gidip bilýär. Bu itler näşeýle adama vefali bul ya sıra möjek gelen ýagdaýynda ýa bir sürüň gapdandan gelýärkan ýylan ol bul nime daýan wagty özüň görmäňden öňürtüp görüp adamyny boraýarlar. Bu manaýda adama çopona mala vefali it vefali diýilen nimesini saklaýar da bular. Ene şu kaka tarapda gara ekemen bir atlanan it bolupdyr. Şol o tarapda sırtlan ýene kän bolan soň şu sırtlanlarda aýnam alypdyr be. Sırtlan diýilen haýwan gelenine bul hökman bir ýerini goporman ýa ýolman gidýän haýwan derler. Şu Türkmenleri şu sırtlanlarım alıp şularda da yürekgüllük bilen yapışıp şu özünü görkeýänler Türkmen alawaýtlary. Tebigat bu bir kudrata. İtler emedil adamlar ýaly. Durmuşyň gökümini hiç haçan ünsön düşürmeýärler. Çağa öndürýärler. Olary ösürüp ýetişdirýärler. Şeýdip nesil ýitirmedilik pardan berçä edýärler. Rowaýat. Günleriň bir güni Allah Taala Musa peýgamberi ýanyna çagyryp şeý diýenmiş. Ey Musa peýgamber, bikär gedip ýörmede işle, men saňa bir sürü goýun bereýin. Şonu bak diýipdir. Musa peýgamber sürüýüni bakmany başarmandyr. Ol lapyk ýene Allah Taalaň huduryna bar.
Ey Tanrym, bu möhümü men bitirip bilmedim. Goyun makmak peşe gaty agyr ekeni. Goýullar meni asyl ähir noklar. Maňa bir kömekçi ber diýenmiş. Allah Taala pikirlenip agyr şey diýipdir. Men sana kömekçi bermäýin. Her kimin öz resmi bar. İkimiz şeýle karara geleli. Sen hol çalbarsy dağı görýänmi? Sürüýünü dağın etegine sakla da dağa dırmaş. Öňden ullokan gowak çykar. Gowagyň içine gir. Törde bir kapı vardır. Şonu aç diýipdir. Musa peýgamber Taňryň aýdyşy ýaly edipdir. Tördäki kapyny açyp ýetişmänkä içinden möjekler atılıp çıkıp dağın eteğine otlap gören oyun sürüsünün darap, payhın edip başlaptırlar. Musa peýgamber alçırap yine Allah Taala'n huzuruna häzir bolup şey diýipdir. Ey Taňrym, bu näetdiň molly? Sen salgy beren gapyňdan aç möjekler çıkıp sürüýüni darap, goýullar kerçelap tutup barýar diýenmiş. Allah Taala haly perişan Musa peýgambere garap, sen yine gowagy gir, törde yine bir kapy bardyr. Şonu aç diýipdir. Musa peýgamber ýene biýalaş dağa dyrmaşyp, gowagy girip törde kapyny açypdyr. Kapydan iki tane alaway top okýaly bolup atylyp çykypdyrda, goýullar darap ýören, aç gurtlar kerçem edip taşlapdyrlar. Ine şo wakadan soň alawaylar çopollar bilen bagyr wadaşdyryp, olaň ody bilen girip, külü bilen çykyp ýaşa berenmişler. Türkmen itibarada gurrun edilenine bir gati çoğun oylanışklı gurrun etmeli sebebi Türkmen iti diýilende men şu çopalın yanına bolyan alawaylar gözümüne gelýärdi. Şu çopanyň it bilen gatnaşygy. Mumman şolaryň arasynda dürýän gatnaşyk, dostluk, sırdaşlyk, birhili rahiplik duýgulary gözüne gelýärdi. Bir Türkmenlerde bir söz var. Dost derdiň dermanı däldir, derdiň özüdür diýe. Bu gati oynaşyk aýdylan söz, dost bolmak üçin ol ýöneköy howaý bir düşünje däli. Hakyky dost bolmak üçin dostunyň öňündäki jogapkärçiligi şol derdiň özüdür diýe. Dert çeken ýalak. Şeýle bir rahip bolmaly. Şu meselede adam bilen itin arasyndaky gatnaşyklary pikir edýän bolan men şu öz ýazan eserlerimde, poetlerimde, hekaýelerimde hemde filmlerde 3 tane gözüňe tutjamda ama adam, tebiat hem haýwan. Türkmenlerde umumen adamlaryň arasynda bir gurrun bardy. Haýwan diýip şu täýjek bolar, şonu haýwan diýip nime diýerlerde. Şol haýwan sözüne berilen many Türkmen itine kıvapdaş gelen ok. Sebebi haýwanam bolsa adam ýaly hem duýup bilýär, hem de duýýar. Diňe it gepler bilen ok. Men şu ýannym filmini alamda ilki ýanymy prozada ýazdım. Kıssa ýokmunda. Şonu şu itin täzetine mahsus bolan bir topar alamatlary görkezjek bolup soň filmde şu zatlar hazam ýaýlanýan gitdi de bir hili. Şu filmdeki alaway bilen sadyň arasyna gatnaşyk hazam bir hili. Ýel bolýar, bir hili bir-birine rakip bolýarlar. Şonda bir wakany dramatizm diýär bir hili çoňlaşdyrjak bolup alaway etorlýar. Näme boldy? Yine et orlandı mı? İyidi var mı? Yok mu? Kim kanaydı et orlayan? Yeri bolya, yatalı. Öz canına inanyan
hayvani ikilik eden ýaly bolýar. Ýogsa çobanlar goýnalaryna hukman on hakyny berýärler bolun, emma her gün şu asyl goýlan et bir ýyl ýitip gidýär. Seredip otursalar alaway ogurlayan eken. Näme üçin ogurlaýar? Bäp alaway bolup çykdy. Hayvanlar da. Menak bakmaga alıp ýörse näme? Öz sırdaşı, öz dostuna hıyanatçılık eden ýalyk, şoň rızkyny elinden alıp giden ýalyk bir ýyl nime diýerler. Şu taýda bir adam bilen baş gahrman bilen şu alawaýyň arasyndaky gatnaşyk, şunun arasyndaky duýgu pikirler, şularyň bir ysnaşykly ýaşap, her gün şo bir bolup geçen wakalar sürüni öre kop, alawaýym kömek edýär. Alaway näme buyursalar edip ýör. Alaway hemme zat duýup ýör. Sadyň trag ykbalyna çenli duýýar. Şeýle bir duýgur it şeý rakiplik görkezip ýören it ikilik eden ýaly bolup şeý it ogurlaýar. Şonu sadyk iti gaty erbet ýenje. Dönük! İlk bana oğri! Yenin kurumdan yetin senin! Neren doğduk tıksın senin oğri! It öýkelek gidýär. Soň goýnyň ýerine düşüp berkä bir ýyl alawaň ýedini görüp, ýyzarlap, ahyr barya bir gum depesiniň aňyryna jeredýär bolun. Alaway ene möjük, bir kuşdanjak möjük çağalary. Şu taýda düşünüp galýar-da. Alaway öz düşünýärli, aç gözlük edip däldi. Ene möjükden önün öz balalaryny ýidirmek üçin et ogurlaýan eken. Şu taýda sadyk özüniň güdüklik edenine düşünýär. Ýagdaý agyrlaşýar. Soň sırkowlap öýüne agzyna suw damdyryp ýatyrykalar. Şu taýda bir gaty täsin bir zady aýdatym elede. It bir ýyl haywanam bolsa şu ara daşlykda belkem 100 kilometrdi bilemek şunun sadyň agyr hally iň soňky demin sanap ýatyşyny duýup şuň ýanyna gelýär. Kapydan girenle agzyna suw damdyryp ýatyran gahrmanymyz biziň filmde bir ýyl özüne gelip şonu alawaýyň geleni diýene meni galdyryň diýip galdyryp kapada edýän alaway gelipdir. Şu taýda ikisiniň arasyndaky dymyşlyk bar. Dymyşlygyň aňyrsyna giden bir topur duýgu pikirler barda. Şu taýda biziň baş gahrmanymyz ýerine ýetirýän Amahan Durdiýew gaty täsin bir sadygyň içki dünýäsini görkezdi. Şu taýda itiň gelenini geň görýär. İkinci şu geň görmek duýgusy begenç duýgusyna geçýär. Bu hemmesi gözüne, gahrmanyň gözlerine aýan bolýar. Item seredip durşaň. Üçüncüm şu itiň şeýle dostluk gatnaşygyny sarpatı üçin şol gumdan gelip halynyň habar almaga gelenini duýanýaly. Şonu üçüncü duýguda bir ýyl pozulup gözleri ýaşarýar. Şu taýda biziň geçjek bolan adymyz şu haywan diýerler-de, haywanlar bir geplep bilen oklar. Bu temany men umuman öz dürejimde dowam edip berdim. Häzir iner diýip bir kitap ýazdym şondan. Möjekler hop awanana möjekler tarabyndan şu türkmen itlerini görkezýän hyjuny, gaýratyny, mertini hiç ýazyp akıl ýetirirler. Şol ojagy gorajak bolup, şol emlägi gorajak bolup,
şoň edýän zady şu möjekleri gözsüz watyr diýende bir topulup şol kezekiniň emlegini dalaş edýän diýen ýaly gözsüz watyr ýaly topulup şular bilen garpyşyny men öz gözüm bilen gördüm de. Mözek. Hadi veren canavar, ne hem otur sana? Bir kuş kurbalında adam yok kanı, dur. Nire var ya? Dolun niye? Ağlamay. Şoň üçin türkmen itleri mumman alanda bizim itlerimiz katı oğudan, seyratlı, alabaylar. Bir hili gözlerine duyguları var, fikirleri var, terezende. Kaharını getirende gözleri hirsiz oluyor, ama peyvatına gelip yerim olsa bir hili meher var gözlerine. Ben şu adın hemmeden sinettim de şu yanım filmin alamızı, son koy iner povestin yazamda da şu adır gözüne getiriyenler. Bir hili eyetine bulun sevgi, hurmati, gurunu bulaylap, kellesini çaykap gelip ayaklarına sürtünüp, sipalap bir hili şoň ayaklarının arasından geçip, şoňa yallaklama değil, şoňa hoş niyet bir hili dostluk katna şoňu görkezýän diýip hasap edýänler bir hili. Gaharlananna mysal üçin eyesi ya dosty çopun eýem guruny gysyp çetdi men azar bermeýän şoň derdini ýetileşdirmeýän çete edil adam ýalyk bolup sesini çykarmagy oturdy. Şoň üçin bärde şol çopunyň ozunyň oz bilen ýerip külü bilen çykýar diýsen hakykatda şol. Hakykat. Sebebi çopunyň men çopun ýana ol öýlerde de saklanýardylar. Gorama üçin näl ol bärde katı dar düşünceli ol. Öýü gorama üçin it saklaýar diýen düşünje däl. Ol bir maşgalan agzaty ýok buna garamaly. Şoň üçin türkmen itleri mene edil adam ýaly görýän. Tek bu haýwanyň hüýhesine maksud bolan alamatlary görkezip, dogul görkezip bilemdok da biz. Bizim prezidentimizin Türkmenin halatyna, Türkmen halkynyň şaýtepine, bedewlerine, hemde itlerine, harja goýunlarynyň şu bizim kadimden gelýän uly baýlygymyzdyr, hemde awrymyz diýip aýdanlary bar. Şu aýdanlarynyň bilen uğralyp, şory ösürmek barada, awryny galdyrmak barada, halkara kinologiya salıp şo ýerden dünýä adyny belli etmek barada bize ýol açdy. Bizim şo işleri geçirmek üçin Türkmenistanyň kinologlar klubyny açdyk buýsanç diýip. Şu klubyň öňünde gaty uly işler durýar. Şu nime açylan soň hasam soň wagtda gowlaşan tarapy şu itleri gorap saklamak, olaň saglygyna seretmek esasy işler bolup durýardy. Bu ýanky klubumyzyň itleri saýlap seçip gowlaryny döretmek, ol bir tarapda ýanky ýarışlary geçirmek, onuň ýanky sergileri geçirmek, başga gözden geçirmeçleri geçirmek, onuň daşary ýurtlara itleri çykaryp o ýerde görkezmek soru mümkinçiligi bar häzir, şu mümkinçilik döredildi. İtler barada kän işçinatlar, Türkmenistanda kän işçinatlar Rahman Gıtık Tecen'den, Geldi Sakal Beherden'den, Sari Meret Kakadan, solun
so döwürlerde men kakam hem so itle bilen ýa-ni işläp it taýlap seçmekde, itleri döretmekde. 50-nji ýyllarda adalan Türkmenistanda adalan itiň biri 4 göz. Son 60-njy ýyllarda Aşgabatda hemde Türkmenistan köp ýerinde adalan itler biri gara göz. Son şu itleriň ýa-ni gadymdan türkmeniň gadymdan şu itleri başga ite goşman, şu getiren durkuny saklamak üçin ýa-ni ýaşylar işläp geçipdir. Kakam soru goşup soru bilen alyp soru bilen bilelikde şu iş alyp barypdyrlar. Soňky ýyllarda belli itler bar Türkmenistan adalan akkuş. Onuň akkuşdan öň ak ekemen diýip bir Türkmenistan oýun diňe Türkmenistan däl, ýa-ni akkuşam, ýa-ni ak ekemenem. Bula dünýäniň köp ýerinde belli itleriň biri. Şu biziň prezidentimiziň alawa itlerini goldap beren görkezmeleri bar. Şu görkezmeler biziň hemmämiz şu ýerine ýetirer. İtlerin ağrını hem dünya kinologiyadan salıp dünya belli eder sonra.